Hemme kişi narahat näme ahuncan öýde bereket yok diye. Öýde mehabbet yok diye. Öýde tamam narahatçılık diye. Aslında yaşula silik yok diye. Yaş kişiye rahim yok diye. Aslında bir dua, tevhid, bereket, Kur'an aslında hiç zat yok ayrılıp barıya diye. Aslında sahabat, qowçuluk er hele bir-birinden sowuymak nämeň üstüne? Ey jawan dost. Huda için ikimizin gurrunymyz kulak as. Olaqan öýden bereket aýryp er hele sowtyanlardan biri haram kepleşmek, haram gülüşmek, haram irtibat, haram film, haram zatlary adam girişi berse öýde nur ýokdur. Öýde bereket ýokdur. Er heleýiň mehabbeti ýokdur. Şonuň üçin ikisiniň de gözü dolu haramdan bahana zar. Ay bir kay geçenden soň biwinden ýa-da hasta bolýa, esasatlar aýrylşýa. Inni Hudaý üçin ýaşamak ba, o da ýadyny oýunna ýok, ne başga birini gowwaran, başga birine baran pikirleri şuňsunda. Näme diýip? Haram zat gözdelýär, haram zat kepleşilýär, zeminle amada. Şoň menen gow ýaşar mykadip pakir allan ýa-da. Pakir çykbyter allan ýa ona. Hazreti İsa ey jawan dost. Hazreti İsa bir dünýäni wört. Dünýä näme? Dünýä diýerler şu ýaşap berenlerimizde haramda adaýdylýar. Dünýäni wört. Qarryly, nursyl, ýüzü baş, ýani owadan egin maşy bahmşdyk. Hey hele kim bolýan diýipdir dünýä. İsa peýgamber. O hele näme diýipdir? Men şu dünýäň içinde haram zatly men diýipdir. Haram iýmek, haram içmek, haram kepleşmek, haram zat näme bolýan bolsa. Hususan guşiler, haram zatlar, gözlemeli zatlar, tele erkek gatışmaklar şu hele ýaýdypdyr men bir haramda atla diýipdir. O diýipdir. Sen nagy hele ýetip alýan bamy diýipdir. Ýani saňa dagy bulaşýan bamy, haram eşitýän bamy sen bijiri nursyz, halawatsız, ört gara bolup baň diýipdir. Hawa diýipdir. Men daşymyň egin maşma allanyp gelýän kän maňa diýipdir. Ýüzümüň nursyzlygyny, halawat ýokdugyny gözden ak diýipdir. Ýüzümde köseýän diýipdir. Köşeyen, avraýyndan gaçyrýan, ogul gyzyndan aýyrýan, enaçasyndan aýyrýan, märekeden aýyrýan, doga, ibadat, haji, umra, hemme zadyň lezzetininden aýryp, oňam sür defedini çykany soryp, oklak goýýan diýipdir. Maňa dünýe diýilýär diýipdir. Haramdat ondan maşy işetýänlerdir. Gaýra zenmi. Yalan wurrunmy? Ýa bizire ýerde bizire wurrun açma la wurrunmy? Näme diýip ogul gyzymyz ýa özümiz riayet etmeliler. Allah'ın haram eden zadyna barmalylar. Gözü haramdan doldurmalylar. Kulugy haramdan doldurmalylar diýip näme diýip ýadymyza salmalylar. Söýünme, gerseni dünýä söýüp dur. Söýüp mennip gözüňe kum guýup dur. Hazreti Sofallah ýarişan aýtdy. Söýünme, gerseni dünýä söýüp dur. Söýüp mennip gözüňe kum guýup dur. Ol bir haram kepleşenne, haram zat gözlänne ýa mahbaradan ýa guşiden Oğlum şu vakt bir lezzeti var yanık da dünya ona men seni söyleyenlerin hep hudileyen yanık gözünü gumuyup köre diyor. Gözünü gumuyup bu kulli kalbi kör. Bir tofarda bu kulli şeyittirip zindagiden ilgun, heley, oğlunuşu, hormat, ibadet büyük kesegli. Huday olan dadına yetişsin bir tofarda dadı esmeden geçigli dünyadan geçiktir. Hani 40 yıl mı ne olur? Dövrüğünü el çarptırıp taşnarlar yana adamlar. Elçek bu gurrunlardan puştur bakun mollana diýen gurrunlar diýen adamlar hani. Namyny şany galmaz diýen mahtumul şan. Näme eserleri galdy şol adamlar? Näme al kitdiler özleri bilen? Hayır doga al kitdilemi? Ruhaniyetlerini galdyr kitdilemi? Özleriniň ozul ferişte ýany gursag doly 7 gat asmanyň üstünden goşulan gursagyny näki atbady. Näme onu ýadyndan çykarıp geçikitmeli dünýeden? Näme özünden heýwandan farky bardygyny bilmänçik geçikitmeli dünýeden? Haberdar olayım Hudaý aýdýa qala kam labistum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al-'addin ömrüni gülüp geçiren Husru Perviz ýanak Heraklius ýanak Rupan padşasy Resulullah'ın zamanında yaşayan adamlar Muqawqis Mesir'in padşasy ýanak adamlar ömrüni gülüp geçiren adamlardan kıyamatda soruljak näçe ýaşadyn sen diýip ol kafirler aýtjak men dünýede ýa bir gün ýaşadym ýa 2 gün ýaşadym diýip aýtjak. Ya bir gün yaşadım ya iki gün. Ömrünü hoş geçiren adamlar ha. Halancırıtı. Tarihi Teberin okuydan görün. Husru Perviz Nazir'i yaşayamıştı. Okuydan görün şunu.
Heraklius. Urupan padşahyna Resulullah namasy baranna maňraýyndan derakipdir Heraklius'un. Oturan ýerini titrep, öde hak peýgamber onan ýanlypdyr. Ýöne padşalygyň hep bir küçük dälipdir. Kafir bolup geçipdir şeýdip. Kıyamatda sorulsa näçe ýaşadyň dünýä? Men bir gün ýa 2 gün ýaşadym diýjek. Bir gün ýa 2 günden çyrim Allah'ın ýatdan çykaryp haramdy gedam aýlyň. Çeragi rake izat ber furuzat haram ke pof konat rişaş besuzat. Hudaýyň halal haramyny indemän, ýok men özüm bilerin bu zat diýipdi. Haram ýerden güljek bolýan adam gözi gaşy sakal murtyan galar. Ondan maşadat bolmaz. Çeragi rake izat ber furuzat haram ke pof konat rişaş besuzat. Hazreti Hacı Abdullah Ansari aýdy. Çeraqini ki hak yandırdı koydu, ani kim püftüydü, sakkalı koydu. Hudaýyň yak koyan sırasyny dinini söndürjek bolup, weleş bu gürrüňlerden aýdylyp beren gürrüň kändir diýip haram ýerden güljek bolýan adamyň wujudyna, öýüne bereket, nur, halawat, lezzet, doga, manewiýet, bir sahylyk, bir gowluk, hoş ahlaklyk eger ýokdur. Ýöne batry goýlan gurjak ýak bolup ýaşap kesip berendir. Hudaýyň koyan tiken zadyny itiklep ýykjak bolýan adam zilil, hor, betbaht bolup dünýeden geçer.